Aşık Ahmet Demir Paşa var erdi. Yine Aşık Ahmet'in hemrahı. Yarabları Müslümanları. Yaşından bari onca kılıçlar kelevlepti. Oldu ya ne böyle deldi bu savaşları. Onu onda bana bunda. Ay havar yeter yâre. İndirin Ay görüyorlar bu görünüyor zat neymiş? Ay bağda. Pat bu bağa dedim dedim. Yari ve yay ve ermen dinayda yalan söyleme. Görse ecesi ölüp giden bir kıydı önünde duruptur. Bunu kucaklap yine kıydı görüşüp. Ey istediğini kabul edin. Uylar andak rovayet kılıptırlar. Bir zamanlar hatam tay diyen takıyı adam yaşap geçiptir. Vanaydır nedir bu işler? Sadıkten vanaydır. Assalamu alaikum ediz vatandaşlar sağamanı turalmasanız günnüzleri nurlu geceleri aydın asuda avadan yurdumuzda bir karar devletin täze ýamynyň galkynjy döwri arkada serdarly bagtyar ýaşlar ýylynda biz siziň her biriňiziň döwletli ojaklaryňyza arskal döwletiň baky bagtyarlygyň ýaranmagyny arzu edýär. Merdana halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini watanymyzyň halkara awryny ösürmek oruna beýik işler durmuşa geçirýän türkmen halkynyň milli lideri Gahryman arkadagly gahryman serdarymyz hormatly prezidentimizin janlarynyň sag ömürleriniň uzak tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny arzulap döwran dolanyn destan atly gepleşigimiziň täze sanyna başlaýar. Ediz watandaşlar, gahryman arkadagly gahryman serdarymyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda ähli ulgamlary bir hatarda medeniýete, sunata, ähli mümkinçilikler dördülip berilýär. Bizim gepleşigimiziň bu zaktanynda gahryman arkadagly gahryman serdarymyzyň saýasynda ýurdumyzda medeniýet sunat işgärlerini dördülýän mümkinçilikler dogrusyna söhbet eder, şeýle bir näçe aýdymlary size ýetirer. Bizim gepleşigimiziň bu zakky mehmanlary Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Halipa muallimi şeýle-de talipler gatnaşýar. Häzir biz gepleşigimizde olar bilen taşydaýyn. Nebizin gapdalmyzda Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň muallimi Gadam Gurbanow. Gadam muallim gepleşigimizde hoş gördük. Hemmemiziň bilşimiz ýaly gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň saýasynda biziň ýurdumyzda medeniýet sunat işgärlerini işlemek üçin, döretmek üçin ähli şertler döredilip berilýär. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny da bir näçe halipa muallimler tähmet çekýär. Aýdym saýadyň medeniýetiň inçe sirlerini öwredýärler. Ne ýurdumyzda bir näçe medeniýet öýleri gurulyp bolanmagyna berilýär. Ne şol ýerde de barym zähmet çekýärler. Indi gepleşigimiziň başyny şu bir ýokary hojaňyz bolan Türkmen Döwlet Medeniýet Institutyny alınıp barýan işler dogrusyna bir gepleşigimiziň başyna bir söhbet başlap berseňiz. Biziň gahryman arkadaly gahryman serdarymyzyň tagallasy bilen biziň Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda medeniýetiň sunuwatyň inçe sirlerini öwrenýär. Bir näçe bizde halipa muallimler zähmet çekýär. Ne biz hem şu Türkmen Döwlet Medeniýet Institutymyzda dutar sazuraly boýunça dutar çalmak boýunça bilim berilýär. Bize ýörete berkitilen dutar sazuralyna çalmak boýunça talipler bar. Şol talipleriň daşyndan bize aýdym öwrenmäne gelýän talipleriň sany gün-günden artýar. Bizim bilenimizden öwretýär. Biziň maksadymyz esasy şagirdlere öwretmek. Biz islendik sady, islendik aýdymy öwrenmäni öwretýär. Beýle diýdigimiň sebäbi ine halipalaryň bize miras goýan aýdymlaryny bizine häzirki günde aýdyp ber. Bizim maksadymyz indiki ýaş bagşylara geçirmek. Salar saryk ýolumyzda Ulu Garly diýen Garlylaman diýen bagşydan biziň bilýän halipalarymyz Agamrat Ýagmyrow, Ödenýaz Nobadow, Aman Arnaglyçyp, Hümmet Sadanna, Hümmet Bagşy diýip tanalýar, Hümmet Sadanna bolan. Isle Ödenýaz halipaň aýdan aýdymlaryny dinläli, Aman Arnaglyç halipaň aýdan aýdymlaryny dinläli. Ýöne şonu tapawutlandyryp bolýar. Ýöne şolaň hemmetemni bir halipadan gaýdan beýle diýimiň sebäbi her bagşynyň öz şiwesi bolmaly. Ne bir taliplere de biz şolar ýaly ýa-ni öwrenmäni öwretýär diýimiň sebäbi şu. Ne bizine esas uğrumuz Türkmen halk aýdymlaryny ýerine ýetirmek bolan soň halk aýdymlara bilýäňiz ne köpleş nusgaw şahirleriň sözlerini biz halipalardan bize gelen aýdymlary şagirdlere geçirýär. Her şahir öz ýaşan ýerine göre, öz döwrüne göre goşgy ýazýardy. Näme şahir nähil döwürde ýaşapdyr. Şol atlaryny taliplerden öwrenmeli diýip talap etýär. Islenlik destandan öwrenjek bolsaň, şo destan men bir okumagy talap etýän sebäbi okumak diýmek bilen özleri düşünem gerek.
gıyda aydımça Zenan gahrmanlaryň aýtýan aýdymny aýtma talap etýär. Sebäbi şonu destanam okuýarlar da özleri şahenem bolup özleri şu akça bolbaýdy bu türler da şol aýdymy. Şu wagtdan biz näşe gepleşige bir näçe şu öwrenen halk aýdymlarymyzy getirdik. Bizi şular ýaly eşretli durmuşda ýaşatýan hormatly arkadaşymyzyň arkadaşly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun tutýan işlerinde elmedam üstünlükleri yetmek, awraýlary yetmek nesip etsin. Ne gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýetinde ne biziň ýurdumyzda akyllar şahyrymyz Mahtumul Praga uly hormat goýulýar. Esasana biziň ýurdumyzda da dünýä döwletlerinde de uly ornelli sebäbi ne 2024-nji ýylda akyllar şahyrymyz Mahtumul Praga'ynyň 300 ýyllyk toýy bilen geçiljek näde häzirden taýýarlyk görülýär. Ne bir näçe bagşylarym, sadanlarym bir akyllar şahyryň sözlerini döredilen aydımlar yerine getirýärler, bir näçe saatlar döredýärler. Ne gepleşimiň şu ýerine ýa özüňize belli geçdiňiz talepler bilen Mahtumul Praga'yň sözlerini aydımlary getirdik diýdiňiz. Ne gepleşimiň şu ýerine bir mümkin bolsa yerine getirip berdiňiz, soň söhbetleşikmi indi dowam edýär. Akmak bilen sırdaş bolsaň bir sagat, akmak bilen sırdaş bolsaň bir sagat, pynhan syryň sakla bilmeý daş döker. İstadystan bir bepa ýar bilen gaýgy berilen dahanyňdan diş döker. Dasıl götürmez beş gün mesliği, kelpede yutturmaz ajdar maslığı. Bilgil guduk gitmez ayı dostluğu, kahır gelse de pen ödüre daş dökür. Bedevli tanamaz harvakan harlan, ey bedevli tanamaz harvakan harlan, comar değil tanar adlı divan. At meydan tanar ümmeti mıyıkman, comar doğlu sıfra yayıp aş dökür. Mahtumuli aydar yiğitler başı, meylesteken bolur onun sırdaşı. Cengülüne yiğitlerin bastaşı, irisine namus bilen baş dökür. Irisine namus bilen baş dökür, comar doğlu sıfra yayıp aş dökür. Men Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynyň Meden Miras Fakultetiniň medeni köpçülik çärelerini guramak we goýmak hünäriniň talyby Sülgün Töräýewe. Türkmen Döwlet Medeniýet Institutynda gahrman arkadaşymyzyň, arkadaşly gahrman serdarymyzyň saýasynda halypa şägirdlik ýoluny hem uly giň mümkinçilikler berildi. Biz hem öz hünärimizden daşary aýdym aýtmak bilen meşgullanyp, halypa mugallymyz Gadam Gurbanowyň bilim berýän sapaklaryna gatnaşýarys.
Nuskaw şahirlarımızın Molla Nepes, Mahtumuli, Mätäji şahirlaryň goşgularyna döredilen aýdymlary öwrenýäris. Türkmen halk desanlary, ýagny Zöhre Tahir, Şahsenem Garip, Nece Oglan, Baba Röşen ýaly desanlary, Görogly Şah desanyny okap öwrenip, şonuň içindäki aýdymlaryň inçe sırlaryny öwrenýäris. Nuskaw edebiýatymyzyň ägirdi, Magtymguly Pragynyň arzu eden berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrü geldi. Şahyryň dilleriniň senasy bolan berkarar Türkmen döwletiniň berk binasy guruldy. Toyulaşýan ýurdumyzda indi her ýylyň 27-nji iýununda Medeniýet we sunga diýişgärleriniň hemde Magtymguly Pragynyň şygyryýet günleriniň ikisiniň bilelikde bellenilip geçirilmegi hem aýratyn bellärlikdir. Men hem şu ýerde Magtymguly Pragynyň sözlerine aýdym ýerine ýetirip bermekçi. Magtymguly näçe geçse aradan, Magtymguly näçe geçse aradan, kim seni hor edin, kimni har edin. Her kime sövdüğün alsın yaradan, hak hyýal etmesin ýeňe tapmany. Bir gece seher wagty gündogordan gün watara tarap şemal öwsdi. Tahir şemaldan Zöhre janymga habar ber, kaddymyň nun bolganyn, aýralyk aklymny alyp diwana mejnun bolganyn diýip Zöhre jana salam berdi. Şemal bir sagatda Bagdatdan Tatara barıp yetişdi. Ol Zöhre'niň serwatly agajyna barıp yetişdi. Zöhre gyz köşkünde uklap yatan ýerinden tisginip oýandy. Bu owazdan Tahirimiň ysy gelýär.
ya tahirin özü gellimi, ya da onun bir habar gellimi deyip hayran serasıma olup ne derini bilmedi. Kenizlerini yanına çağırıp bir gazal aytdı. Hürlükü Hemra destanının. Hemra'nın ağaları Ziver bilen Hurşit, köşke varanlarında olorun yanında Hemra yoktu. Hısrov Padişah Bilbilgöye kuşun kömögü bilen onun ağalarının Hemra'nı atıp qaydan çayın taptılar. Olar Hısrov Padişah hem de Mehrivan enesi bu çayın yanına gelip zar ağlasa da Hemra'dan ses seda bolmadı. Hemra atam bolup aytdı, enem bolup aytdı. Emma men hazır sesimi çıkarsam öldürürler meni deyip sesini çıkarman oturuverdi. Bular cemaat olup qarıştılar. Sonra Hemra'nın Gülcemile uyusu zar ağlap gül mengzini soldurup bir gazal aytdı. Hassa canoda yakar min kardeşim.
Hasretinle hassa canoda yakar men kardeşim. Gelmedi çar taraflarga bakar men o kardeşim. Günne seni yad ediyden çıkar men kardeşim. Hicrin adına yeri sudey akar men o kardeşim. İslesem seni nereden tapar men o kardeşim. Hiç almayıttı eyvadırı. İki zalimnin kolundan gülmeyetti vadırı. Sollu gülün gunçası açılmayıttı eyvadırı. Gözlesemin seni nereden tapar men o kardeşim. Hasretinden gal atan zar tergizdan olur. Yaşlı kuyular benim iki gözü bir yan olur. Yar dostun eşidi vasfında bağrı kan olur. Şol sebepten men köyermen hatiram viran olur. Gözlesemin seni nereden tapar men o kardeşim. Ah yare gül seni bağı yerimde bir gülü rağnaydı. Bir luapatlık bilen vah boyları zivaydı. İki dünya içre bitken dişleri dürden idi. Nerim sözlü kerem yüzlü bir asıldadaydı. Ağlasam yalnız başım nereden tapar men o kardeşim. Bolmadı bu dünyada zerre duranıma. Allah'tan gelli kadai merkebi dermanıma. Eyledi halkı halayık barçası armanıma. Kul cemile nesip etley gövheri imanıma. Gözlesemin seni nereden tapar men o kardeşim. Ay geley kardeşim. Gel geley cüverim. Ne deyin, ne deyin, ne deyin. Gözlesemin seni nereden tapar men kardeşim. Ağlasam yalnız başım nereden tapar men o kardeşim. Ene vatan, ene toprak öz eneň. Şundan eziz, şundan beýik kudret ýok. Ene söýgüsini, ene mehrini ölçäp biljek ölçew bolmandy hem ýok. Ene hakda, ene ýüregi hakda. Yazıp dolu beýan edip bolmaýa. Özü ene bolup görmedik insan, eneň kimligini dolu bilmeýä. Garan pursatynda eneň ömrüni uzaltmakluk oglu gyzyna bagly. Bize ömür veren mehrem eneler gitmesin armanly, ýüregi dagly,
gitmesin armanly, ýüregi dağly. Durmuşun aydımy mukamlar başı, sol ene hüdüsi, ene hüdüsi. Dünyani gülleden sayradan kuşu, sol ene hüdüsi, ene hüdüsi. Dünyani gülleden sayradan kuşu, sol ene hüdüsi, ene hüdüsi. Köngül şam çırağı ömür mizanı, ayılların asırlara uzanı. Dilimin nağırdı yâr mezanı, şöline hüdüsü, ene hüdüsü. Dilimin nağırdı yâr mezanı, şöline hüdüsü, ene hüdüsü. Ay, köngül dutarının perdesinde, şadıyan dümelin dürdüsünde, sayılı tahyayların şıngırdısında, şol ene hüdüsü, ene hüdüsü. Sayılı tahyayların şıngırdısında, şol ene hüdüsü, ene hüdüsü. Rızkal bereketin sütte çoğması, karışsın ülkeme nurun yağması. Ağzı verillik asudalık naması, şol ene hüdüsü, ene hüdüsü. Ağzı verillik asudalık naması, şol ene hüdüsü, ene hüdüsü. Şol ene hüdüsü, ene hüdüsü. Türkmen halkyny eşretli, bagtyar döwürde ýaşadýan gahrman arka dağlı gahrman serdarymyzyň jany sag, belent başı aman tutýan tutumly işleri ilmidam rowaşlyklara weslensin. Şu pursatdan peýdalanyp gahrman arkadağymyzyň, arkadağly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, tutýan işlerinde ulul üstünliklere yetmek, awraýlara yetmek nesip etsin. Sağ olun, edin arzulygyňyz hasyl bolsun. Elmidam gahrman arkadağymyzyň arkadaly gahrman serdarymyň saýetinde aýdym sağlygyny owady belentden belent ýanlatyn halipa şärt ýolundan dowam etsin. Edil watandaşlar, döwran dolanan desanatly gepleşigimiziň dowamyna size ýetirmek isleýän söhbetdeşligimiz, aýdymlanmaz şulardan ibarat. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwri, arkadaş serdarly, bagtyar ýaşlar ýylyna biz siziň her bir ýerinde artsal döwletiň bagtyarlygyň ýaranmagyny arzu edýär. Bizi bagtyar durmuşda toýlugyň ördi ýaşadýan türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadaly gahrman serdarymyz, hormatly prezidentimiziň janlarynyň sag ömürleriniň uzak, tutýan tutumly işleriniň hemişe rowaj almagyny arzulap, biz gepleşigimiziň bu deksany geçirip torýar, gepleşiklerimiziň inlik sanlaryna ýelimde duşýança hoş wagtyňyz.